Salam, hoş geldiňiz. Çanywil restoranymyzda gözümiziň üstünde ornuňyz bar. Eý, takyr, seň gözüňe sygjagym sygmajagym bes-belli görnüp dur-a. E, ony hem dogry. Onda biziň Çanywil restoranymyzda siziň öz ornuňyz bar. Geliň, geçiň. Näme bar ýeri? Ýeri, balyk dönerden başlap, islendik nahar bar. Bar onda maňa iki sany balyk döner al. Balyk döner, iki sany. Häzir geldim. Ine, doganjygym siziň balyk döneriňiz. Eý, Tahyr, gel bäri. Diňleýän doganjygym, näme gerek ýere-içere? Içere suw al. Alla. Ýere-de iki sany steýk al. Içere suw, ýere-de steýk. Edil bir jygynt. Ine, doganjygym, suwuňyz. Ine, siziň suwuňyz. Alyň, içiň. Ine, doganjygym, steýkiňiz. Steýk! Iň süýji tagamlaryň biri. Işdäňiz açyk bolsun. Eý, Takyr, gel bäri. Näme hyzmat doganjygym, näme gerek? Muny aýyp boldum, süýji ekeni, ýene bir steýk al. Ýene bir steýk, häzir getirýän. Ine doganjygymyz, size ýene bir steýk. Ine doganjygym. Alyň, ine. Işdäňiz açyk bolsun. Eý, Takyr, gel bäri. Diňleýän doganjygym. Gula boşady, ýene birini al. Ýene bir steýk. Häzir getirýän ýene birini. Beh, süňklerine çenli goýaňyzok. Berekella. Size ýene-de bir steýk. Işdäňiz açyk bolsun. Süňklerinden seresap boluň, süňklerinden. Eý, Takyr, şody al. Ine doganjygym, bula şoduňyz. Bulam biziň Çanil restoranymyzda iň köp steýk iýen müşderi diýen sertifikatymyzy size gowşurýas. Eý, Takyr, näme meni utandyrjak bolýaň? Ýok, siz utanjaga meňzäňzok. Men kän steýk iýemok, prosto ýüreksi edindim. Prosto ýüreksi edindim şu wagt. Baý, onda siz indiki gezek gowy iýip-içmek üçin geleňizde öňünden bize jaň edip ýatladyň. Men başlyga diýip bir bitinje göle taýýarlaň diýip haýyş ederin. Bolýamy? Elmydama gelip duruň.